mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum, hormatly musulman doganlar. Allahun tebarek we taalanyň salamy, rahmeti we bereketi siziň hemmäňiziň we ümmet Muhammediniň üzerine bolsun. Nobatdaky juma güni sogap diýip äden ädimleriňizi Allahu tebarek we taala öz dergahynda kabul eýläp, fi sebilillah Allah rydasy üçin wagyz-nesihat diňläp, Ol wagyz-nesihatdan alnan ündewleri öz durmuşynda orun berip, oňa amal edip, Allanyň rahmetine duçar bolan bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taalanyň Resuly, söýgüli pygamberimiz, ýaradylmagymyzyň sebäpkäri Serwer kainat, Seýidül Enbiýa pygamberimiz, kämil pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň Taryhyndan onuň dokuz görnüş salnyşyny size wagyz edipdik. Şolaryň soňkusy, hawa, Pygamber aleýhissalatu wesselamy mugjyzalarynyň üsti bilen tanamaklyk galypdy. Atalar öz atlary we mübärek atlarynyň üsti bilen tanadyk Pygamberimizi, elhamdülillah. Atalarynyň atlary bilen tanadyk, zenanalaryny tanadyk, çagalaryny tanadyk. Pygamberimiziň ahlagyny tanadyk, onuň eden işlerini, aýdan sözlerini tanadyk we sahabalaryny tanadyk. Indi Pygamber aleýhissalatu wessalamyň görkezen mugjyzalary, ýagny gudratlary, mugjyza diýýäni hiç bir pygamber we hiç bir adam öz başyna edip bilenak, ýegana Allah jelle jelaluhu beýik bolan Innallaha ala kulli şeýin kadir şübhesiz her bir işe kadyr, her bir zada güýji ýeten Allahyň izini bilen, rugsady bilen Aýatda adamyň edip bilmeýän bir zadyny etmeklige mugjyza diýilýär. Ýagny adamyň başarmaýan bir zadyny, bolmajak bir zady boldurmaklyga mugjyza diýilýär. Ine Pygamber aleýhissalatu wessalamyň döwründe pygamberimizem beýleki pygamberleriňki ýaly käbir Allany inkär edýän adamlar Allaha ynanmajak bolup, pygamberi kabul etmejek bolup, bolmajak bir zady pygamberimizden talap edýän ekenler. Sen pylan zady et, biz ondan saňa ynanaly diýip. Eger Allah hakyky bar bolýan bolsa diýip, pygamberimiz hem şo nähili bolmaýan zadam bolsa, her bir zady boldurybilýän Allaha dua edýär we şo iş meýdana gelýär. Ana şoňa aýdýarlar mugjyza. Indi eýleki pygamberlerden biziň pygamberimiziň tapawudy Beýleki pygamberleriň mugjyzalary öz döwründe galdy. Şo görkezilen wagtyny görkezilen ýerinde galdy. Diňe şo barada pylan zat edipdir Isa aleýhissalam, pylan zat edipdir Musa aleýhissalam diýip ýatlanylaýmasa, günümizde ýok şo zat. Emma Serwer kainat pygamberimiz Muhammed aleýhissalatu wesselama berlen mugjyza Kän, kä kitaplarda aýdypdyr, pygamberimize berlen mugjyzalar, pygamberimiziň görkezen mugjyzalary 450 sanak dagy bar diýipdir. Takmynan bir hasap eden alymlar şeýle aýdypdyr. Ýöne şolaryň içinden häzir inşallah bir ona golaýyny ýatlaýlyň. Bir zady unutmalyň, pygamberimiziň esasy kyýamat ahyra çenli günde görkezýän mugjyzasy, hiç güýji gaçmaýan mugjyzasy eziz jemagat Kurany Kerimdir. Şul Kurany Kerim entek Allahu Teala biz insanlara pygamberimiziň wasytasy bilen wahy eden gününden bäri kän üýtgetjek boldular, kän ýok etjek boldular, kän ony Owa, ýakjak boldular, emma başa barmady. Çün Allahu Teala näme diýýär? Zebur, Töwrady, Injili üýtgetdiňiz diýýär. Emma Kurany Kerimi kyýamat ahyra çenli Meniň özüm saklajakdyryn, özümdirin goragçysy diýýär. Şonuň üçin 1400 ýyl, 14 asyr geçse bile Kuranyň ýekeje harpyny üýtgedip bilenaklar. We Kuranyň ýekeje aýatynyň berýän manysyny kä alymlar entege çenlem doly düşündirip, onuň o barada kitaplar ýazyp gutaryp bilenaklar. Çünki Kurany Kerim bir ullakan mugjyza. Kä alymlarymyz aýdýar, dünýe garrasa-da diýýär, Kuran ýaşarýar diýýär. Çün Kuranyň gün geldigiçe içindäki aýatlarynyň tefsiri günümizde ýaşaýar. Günde. Şonuň üçin esasy pygamberimiziň mugjyzasy eziz jemaat Kuran Kerim. We ýene-de bir zady ýatlamak isleýän. Pygamber aleýhissalatu wesselama öz derejesine görä mugjyza berilmedi diýýär. Eger öz derejesine görä pygamberimiziň Allanyň öňünde derejesi uly. Pygamber aleýhissalatu wesselam Allahu Teala her bir zat ýokka özüniň nurundan pygamberimiziň nuruny ýaradypdyr. We pygamber aleýhissalatu wesselamyň nurundan 18 müň älem halk etdi diýýär. Şonuň üçin aýdýar Allah Teala, Eger sen bolmadyk bolsadyň, eger sen bolmadyk bolsaň, alem jahany, 18 müň alemi kainaty ýaratmazdym we özümiň barlygymy bildirmezdim diýýär. Ýa Resulallah, men seniň hormatyňa ýaratdym hemme zat diýýär. Şunuň özi ullakan bir gürrüň. We Pygamberimize öz derejesine görä eger mugjyza berilsedi öz derejesine, doly derejesine görä, onda her bir ummat Muhammedi bir salyhlar bar bolsa içinden bäş wagt namaz doly hakyky şeriata boýun bolýan salyhlar bar bolsa, men Muhammed aleyhisselamyň ummaty, Muhammed aleyhisselamyň hormatyna gal eý öli diýse ölinem direldiljekdi diýýär. Emma Allah Teala pygamberimize geregiçe, gerekli hasap eden mugjyzasyny nesip etdi. Indi Kur'an-ı Kerimde Allahu Tebaraka ve Teala öz Kur'an-ı Kerimi barada şeýle diýýär: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih. Sadakallahu azim. Allah Teala näme diýýär Kur'an-ı Kerim barada? Eger bendäme iberen Kur'an-ı Kerimim, ýagny Kur'an-ı Şerifin Şoňa içiňizde bir şek edýäniňiz, şübhe edýäniňiz bar bolsa diýe Allahyň kitabydygyna, gudratly kitapdygyna şübhe edýäniňiz bar bolsa diýe. Sizde diýe Muhammed aleyhisselam ýaly diýe özüňiz bir fetih arap diýe, e, sizem edil pygamber diýe Allahyň sözüni aýdanak pygamber özünden tapýar bir zat Kur'an-ı Kerimi özünden düzýär diýýän bolsaňyz diýe. Muhammedem siziň ýaly bir arap diýe. Onda sizem diýýär, hany şo göreli diýýär, Kurany Kerimiň meňzeşi ýaly manydar bir kitaby diýýär, düzüň diýýär, ýazyň diýýär, göreli diýýär. Gyjalat berýär ýagny. Ýagny ony ynsanyň edibiljek we jynyň edibiljek zady däl. Şeýdip Kurany Kerimiň derejesini Allah Teala aýdýar Kurany Kerimde. Başga bir aýat-y kerimede Allah Teala şeýle diýýär. Kul lein ijtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hadel Kur'an la ye'tune bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahul azim. Ey Muhammed aleyhisselam, aýt adamlara, Tamam ynsanlar we jynlar barysy bir birigip, bir-birine arka bolup, ýagny bir-birine kömek edip, ynsan we jynlar hemmäňiz üýşüp, hemmäňizem bir-biriňize kömek edip, bir-biriňize maslahat edip, biz-de üýşüp şu Kurany ýaly, baryňyz üýşüp şu Kuran ýaly kitaby ýazsynlar diýe, Ebeda ony ýazyp bilmezler diýýär. Sen aýt diýýär, Ynsan we jynlar baryňyz üýşüň däniň, bir-biriňize kömek edip şu Kuran ýaly aýatyň tamamen Kuranyň özünde, Kuranyň içindäki bir ýekeje bir manydar aýatyň aýaty ýaly aýat düzüp biliň diýip. Aýt sen şolara diýýär. Ebedi hiç haçan ony edip bilmezler diýýär. Çün Allah Tealanyň deňinde hiç bir zat ýok. Welem yekun lehu kufuwan ahad. Ol ebedi we oň deňi taýy ýok. We deňi-taýy bolanmadyk Allahu Tealanyň başaran zadyny-da hiç bir zat başaryp bilmez. Eziz jemaat, bu bir ullakan mugjyza. Günümizde hemmämiz ýaşap durus. Biri ýaramadymy Kuran okady, Kurany amal etdi, Kurany öwrendimi, iki dünýe saadatlydyr. Indi eýleki mugjyzalar barada aýtsak, bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna kapyrlar gelip, Şeýle talap edýärler, In kunte sadikan feşikka feşukka lena el kamera firkateýn diýýär. Ýagny sen hak pygamber bolýan bolsaň şu görüp duran aýymyzy ikä böl-de görkez diýýärler. Şonda Pygamber aleyhissalatu vesselam Allah Teala'dan dua etdi diýe we külemýeke barmagy bilen şeýle aýa yşarat etdi diýe. Şonda aý ikä bölündi diýe. Allah'ın gudraty bilen. Şu aý ikä bölünýär idi jemaat bir bölegi Mekke'de ýerleşýän Ebi Kuwaýs diýlen dagyň üstüne goý düşýär. Eýleki bir bölegi de Kuwaýkegan diýlen bir dagyň üstüne düşýär. Şuny edenden soň Mekgäniň müşrikleri Pygamberimize göripçiliginden ýaňa şübheli diýdiler diýýär. Hâzâ sihru ibni ibni Eba Kebeş diýip diýýär. Bu Ebi Eba Kebeş diýilýän adamyň oglunyň bir görkezýän bir jadygöýligidir, bu jadydyr diýip diýýär. Ibni Eba Kebeş diýýän eziz jemaat Pygamber aleyhissalatu vesselam öz kakasy däl, öz kakasynyň ady Hazreti Abdullah. Ýöne bärde Pygamber aleyhissalatu vesselam kiçikä emdiren Halime-i Sadiýe enemiz bar. Şoň ýoldaşy, Pygamberimizi emdirensoň şoň ýoldaşynyň adyny tutup, şoň ogly Pylan Muhammediň diýýär görkezen mugjyza neme jadygöýligidir diýip ynanmaýarlar diýýär. Şonda Kureýş taýpasynyň akyldarlary aýtdy diýýär, bolýar diýýär, ynananlar ynanmadyklara diýip diýýär. Biz şu taýda jadyny gördük. Jady belli bir ýerde görkezilýär. Dünýäň ýüzünde jady görkezip bolanak diýip. Sapardan gelýän myhmanlar kerwenlerden düşenlerinde şolardan soraýlyň, pylan wagtda, ýagny ertir geljek, bir hepdeden geljek, on günden geljek kerwen geljek, şol sapardan gelen, uzak ýoldan gelen kerweniň adamlaryndan soraýlyň diýýär. Eger diýýär, şol wagt, pylan wagt, pylan sagatda aý ikä bölündimi diýip soraýlyň diýýär. Eger bölünenligi çyn bolsa, Bu hak pygamber bolup, Allanyň gudraty bilen bölýän bolsa, şolaram görmeli, bütin dünýä görmeli, hemme dünýä aý bolan wagt görüp dur. Güni aýy bir wagtda çykan wagtyny hemmesi görýär. Bolýar diýdiler, gün geldi, sapardaky adamlar geldiler diýä. Gelenlerinden soň soradylar diýä. Plan wagt, plan sagatda aýy böldi Muhammed aleyhisselam. Gördüňizmi? Hawa gördük diýdi. Aý bölündi. Mekgäniň töweregine ikiden bölek bolup düşdi we soň ýene-de Galyp birleşdi asmana diýip. Ýani şu bir hakykat. Bütün dünýä şony gören. Şo gün aýy görýän gören şony. Hatda ine şu günümizde 20-nji asyrda 30-40 ýyl mundan öň Çinde, Hytaýda bir ýer yranýar jemaat. Şo ýer yralanda köne Pygamber aleyhissalatu vesselamyň döwründe bir gurlan bina bar eken. Şol bina ýykylypdyr. O binanyň düýbünden bir agaç hat ýazgyly bir ýaz zat ýüzüne zat ýazylgy hat çykýar. Şu hatda şeýle diýip ýazgy eken. Muhammet Arabyň şul bina pylan sagat, pylan çyslo, pylan o aýyň pylan sagatynda Muhammet Arabyň bütin dünýä yşarat bilen aýy bölen gününiň ertesi bina etdik diýip aýdypdyrlar. Ýani günümizde ýene 30-40 ýyl mundan öň tapylan bir agaç ýazgysynda şu tapylýar. Ýani hakykatdan-da Pygamber aleyhissalatu vesselamyň aýy bölendiginiň bir yşaraty. Şunuň ýaly kän Pygamber aleyhissalatu vesselamyň gudratlary görkezen mugjyzalary jemaat. Ýene-de Enes radiyallahu anh öz bir hadis-i şeriflerinde rowaýat edipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam'dan. Ýani aýdypdyr ol mübarek Bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselam diýipdir, eline bir daşy, bir gysym daşy alyp, şu gysym daşdan özüniň Resulydygy, Allanyň Resulydygy şahadat sorapdyr diýýär. Şu gysym daşlaryň her biri owadan bir ses bilen adam dilinde Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enneke Resulallah diýip, yani Pygamber aleyhissalatu vesselama şahadat edip Allany zikr etdiler diýýär. Şuny hemme sahabalar eşitdi, gördüler diýýär. Eziz Jemal bir gün ýene-de bir mugjyzalaryndan biri Ýemen ýurdunda Hadramewt diýilýän bir ýer bar eken, ýurt, oba bar eken, şäher bar eken, şol şäheriň hany Eşgat Beni Kaýs diýilýär. Şu adam öz adamlaryny toplap, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelipdirler, ýanyna gelip, Habakna leke habga diýipdirler. Ýani Biz geldik, içimizde bir pikiri düwüp geldik. Içimizde bir pikir bar, sen pygamber bolýan bolsaň, şu içimizdäki pikiri aýdyp ber bize, näme pikir edýäs diýipdir. Onda pygamber aleyhissalatu vesselam gahar gelip, bu kahinniň, kehanatyň işidir. Men size oýun oýunjak bir palçy däl, men Allanyň resuly. Mun ýaly erbet gylygyňyzy goýuň diýipdir pygamberimiz. Şonda ýaňky adamlar şeýle diýipdirler pygamberimize, Keýfe na'lemu enneke Rasulallah diýip. Onda biz seň Resulallahdygyňy, pygamberdigiňi nädip tanaly, eý Muhammet diýenlerinde bu adamlara Pygamber aleyhissalatu vesselam Tanajak bolsaňyz diýipdir, men şu basgalap ýören çägäňizden bir gysym alaga-da, şu çägeden özümiň resulygymy, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip Allanyň resulydygymy şahadat tutsam, şu. Çäge güwä geçse ynanarsyňyzmy diýipdir. Onda olar gülüpdirler. Hawa ynanarys diýipdirler. Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim diýip, Allah'yň ady bilen çägä el urupdyr we çägeden Resulallah şeýle sorapdyr. Bir gysym çägäni eline alýar-da soraýar. Yeşhedü enni Resulallah diýip soraýar. Çägeden çäge jogap berdi diýýär. Neşhedü enneke Resulallah. Şahadat getirýäris biz seniň Allah'yň Resulydygyňa diýip. Hemme ýaňky gelen Eşgap beni Kaýs diýilýän han we onuň nökerleri hemmesi musulman bolupdyrlar. Bu-da bir mugjyzasy. Ýene mugjyzasy eziz jemaat, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň döwründe öňler Kän hem ýaňy bir yslamy adamlar ýaýbaňlanyp, wagyz-nesihat ýaňy bir güýjän wagtlary Pygamberimiz ilk-ilkiler Medinede bir töňňäň üstünde, bir sütüniň üstünde oturyp, guran bir köne agajyň üstünde oturyp wagyz edýän eken. Ondan sahabalar döwür ösýär, geliň Resulallah bir aýratyn wagyz edilýän bir münber bejereliň diýip täze agaçdan münber bejerýärler Resulallah. Şu münberi bejerdiler diýe, Pygamber aleýhissalatu wesselam wagzyny şol guran agajyň üstünden düşüp, töňňäň üstüne münüp, wagyz edip urýar, bir çaga uwlaýar diýe. Sahabalar diýdi, töwerekde çaga ýok. Şo ýaňky Pygamberimiziň öňki üstünde oturyp wagyz edýän agajy çagaň sesi bilen aglamana başlady diýe. Pygamberimiz ýaňky agajyň ýanyna baryp elini goýup, Eý agaç, eý töňňe diýip diýe. Sen gynanma, sen isle, isleseň seni men musulmanlara paýlap miwe berip duran bir ýere guranam bolsaň ýere ötüreýin Allaň ady bilen sen miwe ber agaçlan agaç bollanyň ýapraklady diýipdir. Ýok, ony islemeseňem kyýamat mahşer gününde jennetde öz bir paýalaýan agaçlarymdan biri edeýin seni diýipdir. Ýa Resulallah maňa dünýe gerek däl dünýedeki gün men saýalanymdan kyýamat mahşerinde ebedi seň üstüňe saýalanym gowy diýip şony kabul edipdir. Şonda Resulallah şeýdip eger men şu agajy şeýdip jennetde bol bile boljagym wada bermedik bolsam diýipdir. Onda bu agaç kyýamat ahyra çenli aglajakdy diýipdir. Hiç sesi diňmezdi diýipdir. Bu dogry pygamberimiziň mugjyzasy. Eziz jemaat Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýene-de bir mugjyzasy bir gün bir çarwa arap gelýär pygamberimiziň ýanyna. Çarwa arap gelýär-de pygamberimize salam berýär. Assalamu alaykum we rahmetullah we alaykum assalam we rahmetullah. Ýa Resulallah diýär, men musulman boldum diýär. Gutlaýarlar. Ýa Resulallah, men musulman boldum diýýär, ýöne diýýär, has arkaýyn musulman bol, şu ynanýan Allahymyň we sen ynanýan pygamberimiň hakyky Allah we pygamberdigine diýýär, arkaýyn bolmaklygym üçin bir mugjyza görkez diýýär. Bir üýtgeşik bir gudrat görkez diýýär, men hakykatdan hem diýýär, karar tapaýyn kalbymda diýýär. Şonda pygamberimiz näme isleýäň, näme görkezeýin saňa diýip diýýär. Ona ol arap çarwa arap gözüniň düşen ýerinde bir esbil bir aňyrrakda bir agaç bar diýýär. Barmagy bilen şu agajy gördi. Ýa Resulallah, hana hol ösüp duran agajy görýäňmi diýip diýýär. Hawa görýän. Şol agaç ýöräp adam ýaly ýöräp gelsin seniň ýanyňa we saňa salam bersin diýýär. We seniň diýýär Allahyň Resulydygyňy diýýär äşgär etsin diýýär. Men şonda ynanaýyn diýýär. Ynanýan ýa şonda has bir berkäýin diýip aýtdy diýýär. Onda pygamberimiz Allanyň izni bilen ýaňky çarwa araba aýdýar. Bar diýýär, şu agajyň ýanyna bar-da şeýle diý diýýär. Eýýuheş şejer, ejibi Resulallah diýip aýt diýýär. Barýar-da, Eýýuheş şejer, eý bag, ejibi Resulallah. Resulallah çagyrýar, Resulallahyň ýanyna bar diýýär. Resulallah saňa gel diýip aýtdy diýip baga aýdýar. Bag, eziz jemagat, şu zatlar adamyny bir höweslendirmek üçin hakyky bolan zatlar şu zatlar. Bag iki ýana yrgyllady diýýär ilki bilen. Yrgyllap toprakdan köküni sowurdy diýýär. We edil bir köp aýakly leňkewudyň ýöreşi bolmaýarmy? Köp kökleri bilen ýöräp Resulallahyň ýanyna bardy, bardy diýýär. Şahalary bilen boýun egip Resulallaha salam berýär. Esselamu aleyke ya Resulallah diýýär. Neşhedü enneke Resulallah diýýär. Şonda ýaňky arap toba edýär. Hasbi, hasbi, hasbi diýdi. Boldy, boldy ya Resulallah, boldy, boldy diýip aýtdy. We şo günden beýläk sahabalaryň içinde iňki imany güýçli bolup Resulallanyň ýanyna serenjam beren o sahabalaryň biri boldy diýýär. Eziz jemaat, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň mugjyzalaryny aýtsa kän. Hatda bir gün haýwanlara-da dil bitiripdir pygamberimiz. Bir ýerden gelýärkä bir keýik Pygamber aleyhissalatu vesselama duşuşýadany bir awçy awlapdyr, bir keýigi-de daňyp goýupdyr, özem gyrasyna gapdaly geçip ýatypdyr. Ýaňky keýik gelýädäni Pygamberimiz gelýänini görýädäni ýaňky keýik ses edýär. Ýa Resulallah diýýär, eý Allanyň Resuly, bir meniň halymdan habar al, meniň halym harap bolup barýar, ýagdaýym kyn diýip bir ses eşidýär. Pygamberimiz adamyň sesidir öýdüp töweregine garaklandy diýýär, görse adam ýok, bir keýikden ses çykyp dur diýýär. Bardy başyny sypap keýigiň habaryny alsa, Ýa Resulallah, pylan dady meň çagajyklam bar diýýär, keýijeklem bar diýýär. Meniň emjegimem süýtden doly ýarylyp gelýär diýýär. Sen diýýär, şu adam meň diýýär, daňymy çöz diýýär. Bu şu adamyň ýanyna bir men gelýänçäm çagajyklarymy emdirip gelýänçäm garaş diýýär. Birden turaýdy häzir keýik gelýär diýip aýt diýýär, saňa ynanaryn sen Allanyň Resuly diýýär. Men keýijeklemi gideýin-de emdireýin-de geleýin ýa Resulallah diýip diýýär. Resulallah çöşdi, o ýanky ýerde oturyberdi diýýär. Bu adam alsa-da degene, o-da ýatyr. Keýijek gitdi, Allanyň Resulyny aldap bolmaz. Gitdi-de, keýijeklerini emdirdi-de geldi diýýär Resulallah. Gelip, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna sag bolsun aýdanda, boýunjagan ýene-de ýaňky öňki çöşşi ýaly daňdy diýýär keýigi. Şol wagtynda Pyşyrdyň sesine awçy oýandy diýýär. Görse Resulallah dur, özi bir musulman adamyş, pygamberimiz elini ogşap, salamlaşdy-da, Ýa Resulallah diýende, Näme isleýäň ýa Resulallah diýip, bir aljyrady diýýär şonda, Şu keýigi goýber meni dileýän bolsaň diýip. Keýigi goýberdi Allah. Seniň üçin Allaha we Allah üçin we onuň Resuly üçin başym gurban ýa Resulallah. Keýik näme diýip, keýigi goýbereni keýik ylgap gidibermedi diýýär. Keýik şeýle söz aýdýar. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enneke Rasulallah. Bir tahkyk güwä geçýän men Allahdan başga ilahyň ýokdugyna we güwä geçip şaýatlyk berýän men sen eý Resulallah Allanyň Resulusyň diýip şehadet berkitdi diýýär. Ýaňky keýik. Şunuň ýaly indi jemaat Pygamber aleyhissalatu vesselam mugjyzalary kän. Ýene-de bir mugjyzasy Pygamberimiz iýip-içgide-de kän mugjyza görkezipdir. Hatda bir gün 1500 sany sahaba bilen safarda galar bir söweşden gaýdyp gelýärkäler suw gutarýar. Suw gutarýar. Suw göterýän gaplaryna bir jamyň içine bir guýaňda bir jamy ýartylamajak bir azajyk suw galdy diýýär. O 1500 adama ne owurt suw boljak, ne çäre suw boljak. Namaz wagtam weli hem suwsuz hem çäresi ýok. Şonda Resulallah Allanyň izni bilen barmaklaryny ýaňky jamyň içindäki suwa goýdy diýýär. Bismillahirrahmanirrahim diýip. We Allaha dua etdi diýýär. Şol jamyň içindäki suw ezizeman 1500 sany sahaba hem suw bolup gandyrdy diýýär, hem naharlaryna suw boldy diýýär, hem täret almana suw boldy. Yani Allah'ın Resuluna dünýä aşyk. Dünýäniň haýsy bir zadyna buýruk berdimi Resulallah? Şol zat Pygamber aleyhissalatu vesselam janu jan. Hatda käbir alymlar aýdypdyrlar, Resulallah öz enesi atasy, kakasy Hazreti Abdullah radıyallahu anh Pygamberimiz entek ejesiniň garnynda göwresinde kä dünýeden ötýär bir saparda. Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselamyň enesi Bibi Emine radıyallahu anha bu da Pygamber aleyhissalatu vesselam bir 7 ýaşynda daýy kakasynyň zyýaratyna gidýärler guburyna. Şol zyýaratdan gaýdyp gelýärkä Mekgä ýetip gelýän ýerlerinde bu da ýolda wefat edýär Hazreti Emine enemiz radıyallahu anha. Diýse ol ýanym pygamberimiziň pygamber bolan döwrüni görmedik enesi atasy. Emma Allahu Teala'dan dua edip Öz enesini, atasyny direltdi diýýär Resulallah we özüne iman getirdip, musulman bolanlaryndan soň täzeden ýene öldüler diýýär. Yani öz enesini, atasyny direldip hem özüne la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýip musulman bolmagyna sebäp bolýar. Şonuň ýaly eziz jemagat Pygamber aleyhissalatu vesselamyň durmuşyna mugjyza. Onuň bir her bir ýöreýiş, ädim atyşy, onuň gürleýşi, onuň edýän işleri, onuň hatda baran ýerine nur ýagýar. Bir gün Jabir ibni Abdullah diýlen bir adam Bir sahaba aýaly bilen maslahat edýär, ýekeje bir goýunlary bar. Gel diýär, şu goýunymyzy öldüreli diýär. Resulallany öýümize myhmançylyga çagyraly diýär. Resulallany öýümize myhmançylyga çagyraly. Sahabalar bilen gelsin-de diýýär, biziň öýümizde bir haýyr-doga edip gitsin. Bolýar diýip, ýaňky adam goýnuny Bismillah Allahu Ekber diýip öldürýär, iki sany ogly bar eken. Iki oglunyň kiçisi kakasynyň ýanynda aýadyny tutuşýany, suwuny akydyşýany görüp duran. Goýny öldürýär, etlerini aýalyna berip, kelle basaýanyňam gulagyndan tutup diýýär, aýalyna munam üp diýip diýýär, munam taýynla diýip diýýär. Indi, indi sen naharyňy taýynlaber, men Resulallany başga bir dawat etmäge gidip Resulallaha aýdaýyn diýýär, pylan wagtda öýe myhmançylyga gidip özüm alyp geleýin diýýär. Ýola rowana bolýar, Resulallany çagyrmana gidýär, ýaňky aýallar nahar bişirip ýörkä, eýleki uly ogly geldi diýýär. Indi kiçi ogly görüp dursa öldürenini. Uly ogly geldi, öýlerine seretse goýny ýokdy diýýär, daňylgyda duran goýny ýok. Kiçi jigisinden sorap diýýär, Jigim diýýär, bu goýnumyz bardy, bu nirede diýip diýýär. Onda aýdýar, Kakam diýip goýun öldürse, kak ejeme diýýär, bişirmäne berip diýýär. Hä diýýär. Sen gördüňmi öldürsün o? Nädip öldürdi diýýär bu goýuny meň kakam diýýär. Gel görkezeýin diýýär. Gel diýýär. Her goýuny güýlen ýüpi alýar-da, ýaňkyda doganynyň elini, aýagyny güýülýär. Kakamyň eli şeýdip daňdy diýýär. Soňam eline pyçagy alýar. Ene kakam soňam şeýdip çaga-da bilenak, akyly doly erenak. Ene kakam soňam şeýtdi diýýär-de, damagyna pyçak urup goýberýär. Bu uly damar ýyrtylýar, damak gidýär, kelläni kesip aýyrýar-da. Kakam diýýär, o kellä tarapy çaga gan bolsa biraz üýtgeýän bolmaly-da. Kelläni aldy, kakam ene şeýdip ejeme diýýär, goýnuň kellesini ertip berip, ejemden alyp kellesini ertäýýär doganynyň. Ejesi waý edýär, haýran galýar, oglunyň, beýleki oglunyň bir ogly, kiçi ogly uly oglunyň kellesini eline alyp gelen. O näme etdiň bolýar, näme etdiň sen diýip bir haýbatlananda, bu oglanjyk ylgaýar-da bir depä çykýar, bir haýatam bir zada çykýar-da, gorkusyna ýykylýar-da, bol öläýýär. Takga jany çykýar. Indi bu aýalyň Resulallaha bolan söýgüsine seret. Ogly öldi, iki ogly birden öldi, dady perýat etmelilämi? Kalbynda o ýok diýýär. Resulallah öýümize myhmançylyga gelip, myhmançylyga gelen ýeriniň oguljyklary ölenini bilse nähili gynanar, hapa bolar Resulallah diýip, ýaňky oglanjyklary bir öýüniň töründe bir zada dolap diýip bir çüňkde goýdy diýýär. Myhmançylyga gidenden soň aýrasyny aýt, ertir ugradak jenaza edip diýip. Resulallah geldi, çagajyklaryň kakasynyň hem habary ýok, Resulallahyň hem habary ýok. Gelinli nahar taýynlap öňüne alnanda Jebraýyl aleyhisselam derhal geldi diýýär. Ýa Resulallah, Jabyryň ogullaryny hersini bir gujagyňda oturyp iýip-içdik diýýär. Allah isleýär diýýär. Onda bolýar ýa Jebraýyl aleyhisselam diýýär. Eý Jabir diýýär, seniň bir çagajyk oglanyň bolmaly diýýär. Nirde olar diýýär. Ýa Resulallah oýnap ýörendirler, ha çagyrdaýynmy çagyr. Aýalyna diýýär, bar çagyr. Tapama, gaçyrak gidipdirler. Ýok şu çagalar gelmedi, men naharyňdan duz az çeken naharyňy iýjek däl diýip diýýär. Onda bihal aýtmaly boldy diýýär bu enemiz. Ýa Resulallah diýýär, çagajyklarym şuny ýaly şuny ýaly boldy, öldi ana törde diýýär, jesetleri ýatyr diýýär. Resulallah gynandy diýýär, bir form hapa bolandan Jibrail aleyhisselam gynanmasyny uzaga çekdirmän, Ýa Resulallah diýýär, sen Allanyň Resuly nämäni alada edýäň diýýär. Eliňi ser Allaha dua et diýýär, Ýa Rabbi, şu çagalar direl we meniň bilen bile iýip-içsinler diýip dua et diýýär, çagalar geler diýýär, sen Allanyň Resuly nämä gynanýaň diýýär. Resulallah dua etdi diýýär, Ýa Rabbi, men şu Jabir, Jabirin ogullary bilen iýip-içmekligi nesip eýle, şularyň janyny gaýdyp ber, ýa Rabbi, bedenini düzet şularyň diýip diýýär. Dua etdi Rabbim üçin, kun feýekun boldy boldy. Ýa çagajyklar direlip, gelip Resulallanyň gujagynda oturyp bileje iýip-içdiler diýýär. Ine eziz jemagat, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň mugjyzalaryndan tanadak şunuň ýaly. Biz ümmeti Muhammedi Resulallanyň gadyryny hemişe bilmeli. Çün Resulallah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň mugjyzasy, esasy mugjyzasam ümmetim, ümmetim, ümmetim diýip gitmekdir. Dünýä gelende ümmetim diýip bizi alada edip geldi. Dünýäden gaýdanda-da ümmetim diýip gitdi ýa eý jemagat. Hatda bir gün bir aýal ýehudylardan bir aýal şu pygamber bolsa pygamberligine iman getirer. Ýok, pygamber dälem bolsa bu adamlary aldap ýörmesin, ýok bolsun ölsün-de gitsin diýip, bir goýny bişirýärden zäherläp, awlap, Resulallaha ugratdy diýýär. Resulallah hiç haçan öz başyna ýekeje nahar iýmeýän Resulallah öz sahabalaryny üýşüp, ýaňky sowuk ugradylan, bişirilip ugradylan, awlanan eti iýjek bolanda, et dile geldi diýýär. Ýa Resulallah, meni iýme, men awlandym diýip. Onda duruň, sahabalar, iýmäň, bu awuly et diýip aýtdy diýýär. Sahabalar-da şuny eşitdi diýýär. Ýaňky ugradan aýaly getirdiler, aýal arkaýyn diýýär. Indi sahabalar meni pygambere awlap öldürjek bolany üçin öldürerler-ow, urarlar-ow, hiç azarynda däl diýýär. Geldi, sen ugratdyňmy eti? Hawa, men ugratdym. Sen awladyň, men awladym. Näme üçin awladyň? Eger sen hak Allanyň resuly bolýan bolsaň-a, Şuny Allanyň Resulyny Allah gorar we menem Resulydygyny biler, iman getirin. Ýok, ýalançy kezzabam bolsaň adamlaryň başyndan gidersiň diýip, şu pikirde etdim diýýär. We musulman bolýar, ana al et diýýär, şahadat getirip diýýär, aýtdy diýýär, seniň Resulydygyny Allaň we özüniň awullygyny aýtdy diýýär, men şahadat getirdim diýýär. Aýaly goýberdiler diýýär şeýdip. Eziz jemaat, biz ümmet Muhammedi Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýýär? "Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Iki äleme rahmet edip ugradyldy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kä Wahhabi akydasyna giden adamlar pygamber kyýamaty özüni halas edip bilse bolýa. Özüni halas edip bilse bolýa. Ol kyýamatda adamlara näme şefaat etsin diýýänler bar. Şu aýatdan sabit bolýar eziz jemaat. Kyýamat mahşer günü günäkär adamlara ahyr bir namaz okan bolsa Allahu Tealanyň Resuly, Ýa Rabbi, meniň hormatyma şunuň günäni geç diýse, pygamberiň şefaat ana şol. Allah Teala geçjek. Öz Resuly üçin bir ynsany goý bir özi, bir ümmeti Muhammedini bir gurada goý. Şeýtana da rahmet edipdir Allah Teala. Şu aýat inende, Ýa Rabbi, sen hakykatdan hem hemme zada men rahmet edip uratdyňmy? Hawa, hemme zada rahmet edip uratdyň. Şeýtana da rahmet etdiňmi meni? Hawa diýýär. Nähili ýa Rabbi? Şeýtan özünden eşde diýýär. Şeýtan aleýhillana diýdi. Eý şeýtan barda diýýär, Rasulullah'yň soragyna dogry jogap ber diýip aýtdy diýýär. Şeýtan aleýhillana geldi diýýär Rasulullah'yň öňüne boýun egip durdy diýýär. Rasulullah aýtdy diýýär, Eý şeýtan, Allah Taala saňa da meni rahmet etdimi? Meniň rahmetim saňa nirde haýyr degdi diýip aýtdy diýýär. Şeýtan aýtdy diýýär, Ýa Rasulallah, Adam aleýhissalatu wesselam Allah Taala ýaradyp, Oňa sežde et diýlende, men sežde etmedim diýýär. Men sežde etmedim diýýär. Şonda jennetden kowuldym diýýär. We Allah Tagala aýratyn meniň üçin bir perişde ýaratdy diýýär. Täzeden aýratyn meniň üçin bir perişde ýaratdy diýýär. We ony wezipelendirdi, eý perişde, eý melek, günde iri bilen şu şeýtana bir şallak ur, bir gamçy ur diýip diýýär. We bu perişde ýaradylan gününden günde irden maňa bir şallak urýar, günüň dowamynda günuzyn şu şallagyň agyrysy lerza edýär meniň endamymy diýip. Emma ýa Resulallah, seniň maňa rahmetiň inen ýeri, we ma arsalnake illa rahmeten lil alemin, älemlere rahmet edip ugratdym men ol Resulymy diýen günüňden bäri, şu aýatyň inen gününde o perişde, eý perişde, Senem şeýtana günde şallak urmaňy bes et men rahmetim üçin pygamberi inderdim diýse, pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünýä dogandan maňa şallak urulmady kesildi diýýär. Eziz jemaat pikirlenip göreliň, eger Resulallanyň hormatyna Allanyň lagnaty siňen şeýtana azajygam azajygam bolsa ebedi dowzahy ýöne bir azajygam bolsa rahmet edilýän bolsa, biz ümmet Muhammedi Allaha boýun bolup namazymyzy orazamyzy Zekatymyzy, hajymyzy doly ýerine ýetirsek, Allaha boýun bolup, Atiullah we atiur-rasul diýlen aýatyň esasynda Allaha we Resulyna boýun bolup, Allah diýdi, gutardy ýerine ýetirdiň. Pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle ediň diýipdir. Şu sünnet pygamberimizden diýdi, pygamber diýen bolsa gutardy diýip, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň diýenini edersiň-de, sünnetini tutarsyň-da, heý kyýamatda Ol rahmetiniň çägi bolmadyk Allahu Teala bizi rahmet etmeli. Inşallah rahmet eder. Eziz jemaat we Resulullah'yň ustayda dokuz görnüş Resulullah'yň tanadyk. Häzir inşallah hemmämiz üýşüp pygamberimize salawat aýdalyň. Salawat aýtmazdan owwal bir zady ýatladasym gelýär. Pygamberimiziň edenini, onuň et diýenlerini ýerine ýetirsek, biz hemişe Öz Muhammet aleýhissalamdan öňki bolup geçen pygamberleriň, kowmy Ysraýyl ogullaryň näçe ýyllap edýän ybadatlaryndanam kän sogap gazanjak ekeni. Şolardan birjigini size aýdaýyn. Bir gün Resulallah ýassy namazyndan soň öýüne gelip, Iki rekat täret alyp, iki rekat namaza durjak bolup durka gözi düşdi diýýär. Aişe enemiz radiyallahu anha düşegine geçip ýatjak boldy diýýär. Ýa Aişe, eý Aişe aýalym diýip diýýär. Sen ýatmakaň, hiç haçanam ýatmagyn. Kurany hatm etmän ýatmagyn eý Aişe. Eý Aişe, bütin pygamberler razy etmän ýatmagyn. Eý Aişe, Ümmet Muhammedini meniň ümmetlerim razy etmän ýatmagyn. Eý Aişe, haj aýdyp gelmän ýatmagyn diýip diýýär. Aişe enemiz gözi gazarylyp, Ýa Resulallah, bu aýdýanlarym ýatjak bolup durkam bir münüň, iki münüň içinde edilýän zat däl ki. Men Kurany Kerim hatym etsek olam daň atýar. Men ähli pygamber ýok dünýede ýok pygamberler men nädip razy edeýin? Ýa Resulallah men bütin ümmatymy nirden tapyp razy edeýin? Ýa Resulallah bir gün o Mekke bilen Medinäniň arasy bir Daşoguz bilen Aşgabat ýaly eken, 5-600 kilometr bar eken eziz jemaat. 40 gije gündiz ýöremeli. O 40 gije gündizläp ýol ýörelýän Mekgä men nähili haj edip geleýin ýatjak bolup durkam? Ýa Resulallah diýende Resulallah aýtdy diýýär. We şu Aýşe enemize aýdýany bize-de degişli eziz jemaat. We şu häzirki aýtjak pygamberimiziň sünneti hiç birimiziň bilmeýän zadymyz däl. Hemmämiziň bilýän zadymyz, bilýän dogamyz. Eý Aýşe diýip diýýär. Ýatmakaň Kurany hatym et diýýänim, Ihlas surasyny, Kul huwallah surasyny üç gezek oku diýip diýýär. Kurany hatym etdigiňdir diýip. Eý Aişe! Namazda Ettehiýatdan soň okamaýarsyň Allahümme salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Allahümme barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Şu iki sany salawat oka diýip diýe, ähli pygamberler senden razydyr diýip. Eý Aişe, Allahümme gfirli we Allahümme gfirli. Eý Allahüm mağfiret et bizi. Allahümme gfirli we li walideyye we li üstadi. Ol üstadi soň alymlaryny goşýar. Ene atalarymyzy, ata babalarymyzy rahmet et, ustadlarymyzy rahmet et. Wal mu'minine wal mu'minat, wal muslimine wal muslimat. Erkek we aýal mu'minleri, erkek we aýal muslimleri Hawa rahmet eýle, magfyret et günäsini geç. El ahýai minhum wal amwat. Haýatdaky diri gezip duran musulman mu'minlerem, ölüp giden musulman mu'minlerem rahmet et diýýär. Rabbena atina fid dunya hasana. Ey Rabbimiz, bu dünýämizi hasanat bilen aýlandyr we o dünýämizi hasanat bilen aýlandyr. Waki we sakla bizi. We qina we sakla bizi azaban nar. Dowzah odunyň azabyndan. Ähli ümmeti Muhammedi meniň ümmetim senden razydyr şu Allahyň magfyrlygyny okadyň. Kul huwallahu şeýle okady hatym etdi, salawatlary sanady, pygamberleri razy etdi, magfyrlygyny okady, ümmeti Muhammedini razy etdimi? Hajy nädip ederin ýa Resulallah diýende, kelime-i temjid oka diýip diýýär. Subhanallahi welhamdülillahi we la ilahe illallah wallahu ekber we la hawle we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Ma şaallahu kana we ma lem yeşe lem yekun. Bunu okasaňam haj edip geleniň sogabyny alarsyň, ondan ýat diýýär. Şonuň üçin eziz jemaat, eger islesek, eger Allanyň we Resulynyň razylygyny gözlesek, her äden ädimimiz rahmet. Gaýrat edeýliň. Takwa bolaýlyň, dindar bolaýlyň, Allahu Tagala biziň her bir eden haýyr-hasanatymyzyň hormatyna bizi rahmet eýlesin we Pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyna nail eýlesin. Allahumma taqabbal minna inneke entes semiul alim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar. Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma rabbi zidni ilman we fahman we alhiqni bis salihin bi rahmetika. Allah. Ile cümle ümmet Muhammed.